Dabaramyzy dowam edýäs. Hawa, kimiň iPad kimiňkika? IPad kimiňkika? Ha? Sözlerini okamak üçin alyp gaýdandyr diýip umyt edýän ha. Şu bagşylaryňam öz gowy görüp diňleýän bagşylarynyň biri. Siziň obadaşyňyz, biziň hem hormat goýýan kärdeşimiz, halypa bagşymyz Pälwan Halmyradowy uly hormat bilen sahnamyza çagyrýarys. Bular ýaly bagşyň ýanynda durmak kynrakda, maňa boş ýer gözläň. Maňa udobnyý ýer nire bar? Ýazberdi, kimiň ýanynda oturyp? Ha. Habarlaşarys ana. Aýdym aýdyp başlaň diňlemän Bolýa bolýa kagy saňa bu sözüm bar gel. Ýagşy diýilýän oglan bu bara bir satira diýip bir türkmeniň bir ullakan ýoly bar şoňam hem Nurişka pahyrda batda şol stil. Dyrnap, sypap, dyrnap, sypap. Hawa, şol ugurdan çykan oglan Ýagşyjanam bir ştuşny oglanlaryň biri-de. Dost sylap gelipsiň. Şu hojalyk bilen 30-35 ýyl bäri gatnaşygymyz bar. Bular biziň öz toýumyz häli. Üç aýdym, dört aýdymdan pas berip, oglanlara-da bir gezek Siz öz bizden gowy bilýäňiz-dä. Sen aýtdyň, sen aýtdyň işi aýtdy. Hawa, gezek sizden, hormat sizden. Çapak çalalyň onda, sag bol hormatyňyza. Beýgeldeniň özi beýikdir diýýär. Hiç unutman aýym sadamym Gulluk diýip Hoşlaşaňda sen aglap galdym Ugruňda gyz perwana boldum Hiç unutman älem sadamym Yşkyňda gyz perwana boldum Ak ýürekli lälem sadamym.